Türkmen migrant zenany işe çağırıp zorlan suud edilýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň we işsizligiň fonunda eklenç üçin Türkiýe gaýdýan zähmet migrantlarynyň ykballary barasynda türk mediasyna dürli maglumatlar ýaýramaga dowam edýär. Türk mediasy Ilaytada Türkiýede ağırlığa salınýan türkmen zähmet migranty zenanlarynyň ykballaryna häl işini üns çekýär. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä 26 ýaşyndaky Türkmenistanly Madina T adly zähmet migranty zenany Istanbulyň Esenyurt diýen ýerine tanymal bir sunma dişgäriniň öýüne iş berjek diýip allap çağıryp, soňam ony zorlamakdan aýplanýan adamyň 32 ýyl tutsaglygy hüküm edilmek üçin golaýda geçirilen kaziýet oturulşygyna Türkmenistanly zähmet migranty zenan kaziýete Waka 2017-nji ýylyň 11-nji fevralynda boldy. Men iş tapyp bermek üçin Aýşe adly bir aýal bilen gepleşdim. Aýşe maňa D.K. adly adamyň telefon belgisini berip, bu adam sana bir tanymal sunma dişgäriniň villasyna çağı we hojulugy sereder ýaly iş tapyp berer diýdi. Ondan soň ol adam bilen telefonda gepleşdim. İş duşuny adamym bilen barjak maýdanymda ol adamyň bilen gelsen gepleşmerin idi. Soň ýeke özüm oň beren salgysyna iş duşuşyna gitdim. İşiň şertleri barasynda gepleşip bolanmazdan soň D.K. adly adam maňa "Sen işiň taýýar we seni işe allyk duşenbe güni işe başlarsyň" diýip birden çyrağını söndürdü. Men derrew öýden daşaryk çykmak isledim. Ýöne DK adly adam meni saçymdan çekip göýbermedi. Soň ol kelläme tüpeň diýräp, men sen saglyk kepilligiňi төлejek we oň ögözüne sen men bilen jynsy gatnaşyk gurmaly bolarsyň. Men diýen metmän, teniňi bermeseň seni şu ýerde atyp öldürerim diýip haýwat atdy. Soň ol men agzymy kemer bilen daňyp meni zorlady. Ondan soňam polisa aýda aýsam öldürjegimi aýtdy. Ýöne şonda men wakadan bir gün soň polisa gidip ony arz şikaýet etdim. Oň aýdýanlarynyň bary ýalan. Meni zorlany çynlayıp şeýle beýannama beripdir. Istanbulyň 5-nji agyr jeza kaziýetinde bolan suwutda çykyş eden D.K. adly aýplanýan bolsa, men onu zorlamadym. Ol öz islew bilen jynsy gatnaşykda boldy. Çağamyz bolan üçin aýalmam işläp, maşgalamyzy ekläp bilmeýär. Şoň üçin suwd işi dolu tamamlanýança tutsaglykdan göýbermegimi talap edýärin diýip günäsizligini öňe sürüpdir. Kaziýet D.K. adly aýplanýanyň şu wada çenli tutsaglykda galan möhledini we bar bolan delilleriň ýagdaýyny göz öňünde tutup suwd işi dolu tamamlanýança oň maşgalasynyň ýanyna bolmagyna karar berip daşary ýurda çykmagyna gadagan edipdir. Ýatlap geçmeli bolsa türk mediasynda mundan owal ýaýran habarlarda arasaçylyk işini etmek üçin öýüne çağıran Türkmenistanyň zähmet migranty zenany bir adamyň palta bilen gamun alanlygy, iş duşuşyna diýip çağırılan ýene bir zähmet migranty türkmen zenanyň ol ýerde janyna kas edilenligi, şonuň ýalyda iş wadasy bilen ağırlyğa salynan Türkmenistanyň zenanlaryň soň tenini satmaga mejbur edileniň barasynda maglumatlar berilipdi. Sözü jemläp aýtsak, Türkiýe Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň ýykyn edýän esasy ýurdu bolmaga dowam edýär. Bu migrantlaryň başdan geçirýän ýagdaýlary barasynda Türkmenistanyň döwlet gözegçiligindäki metbuatynda hiç gili söz açylmaýar.